Bismillah. Hasan Avto sizlere Assalamu alaykum hormatly müşteriler. Bugün kabzor geçecek başlayalım. Yenisi elbette Dut Camry. Şunlar Dut Camry näge düşýän dost zaten diňe. Ey dostlar, o maşina, gowda gowdiysen o maşinlar abzor edýärse. Allah'tan halkymyza bolsun, näme bolsa da. Size maşinanyň ýagdaýyny aýdyp geçeýin müşteriler. Ýyly 2003. C-salon 2003-nji 12-nji aý 5 skor, büyütay motor gelýär. Ýöne bir kalar ak. Aýzasyny 4 teker 4 MTZ 10 grança. Duraýagyny maşynyň hiç ýerine degim ýok diýip geçip bilýän. Ya dost, ýani hiç ýerine degim ýok da maşyn. Arasda da. Ýani degim ýok maşyny. Arasda üçlük maşynla degim ýeke ýerine de zawod koýsyna eşke. Awada şaşy asjyt edilen elbetde. Ýöne näme edilýär, olam näme näşni it bolýar, zat bolýar, ýa-ni köp pikir edýär. Degim badyr bolmasa asjyt edilmeýär zat diýip. Baha ýagdaýdy dost näçe diýeli, bahasy geçenki Dut Camry'my bilýärmi, gymmat bordular. $12,000 diýip. Dogrudan ardan goýaý diýip ýazypdylar. Bahasyny düşüräň, ardanran goýaýyn. Bu bahasy size $10,000. Üstüne gelýäňe diýene gowaňşyp berer, nesip edeni Allahan. Ýene bir zat. Inniki abzormyzda. Mundan amamatly Dut Camry goýar nesip edenden. Näme diýerler? Bolsa müşterilerimiz üçin olsun. Allahan kim alsa nesip etsin. Biz bilen habarlaşma üçin 861 50 81 50 864 03 43 habarlaşyň, biz bilen galan. Hasan Avto sizler. Assalamu alaykum hormatly müşteriler. Samja bu näme täzel ederler? Şu komentarda sorulýan 96 balon kän soraýar şu maşyn, şonu abzor edäl 96 balon. Müşterilerimiz kän sorada şu maşyny. Köni maşyn ýöne dost gowda ya. O maşyn kän gatkan soraýar. Ýolo. Zada çydymly zada billahi. Ýyly 96-njy ýyl. Renk altyn. Maşyn XLS komplektasiýa, koja salon, lükül, klimat kontrol içi. Maşynyň 4 tiger täze hadawoýlar duruşuna geçilen. Maşyn umumyň aýdynda gysgaça taýyn zat. Degim ýagdaý, degimde dost gel şutaýjyn görkezne. Kapot bilen pat kapot çalşylar. Başga ýerine ýetdir. Degim ýok. Maşyn edil bar. Köne da tawa bolup biler bar gelnäzi degim zat. Bir kırlası biler, bir kapçası biler edilýän grup degimi aňyrdan degip gelende kapot bilen pat kapot çalşyp gelýär. Näme diýe bahasam, tak. Baha ýagdaýy nädek galanda näçe diýeläýmedi. Köne pullun 650 milyon. Köne pullun 650 milyon bar nesip etsin. Allahan kim alsa nesip etsin. Biz bilen habarlaşma üçin 861 50 81 50 864 03 43 nesip bolsa inniki vizualamyzda da näle kütgüş maşyn gerek bolsa size bellen aşakdan bir de bolluğunu size yetireriz. Assalamu alaykum izleyicisler. Bugün kabzormyzda Strak G7 480 gücü 20-ň 3-nji aý. Gedaşna merkezeli. Ýeke mos 4 patuşka gelýär. Bagy 1100. Bir tane merkezeli. Başga da känleri adamlar. Otardan merkezli bar. Näş diýseňiz badyr. Baha, dron bahasy 20 000. Gerek diýsen arkadan habarlaşylýar, nomry aşakda bellek geçer. Sag bolun. Salam hormatly müşteriler. Kim alsa nesip etsin. Men eden maşynym. Maşyn öz renki zavoskoy, öz renki birje kırlanda ýüklenýär we boldy. Tro kompany, panorama, birinji klass diska, pakrişkalar aňyr başy birinji klass Michel müşteriler.
değil yani. Brown Coast salon. Qara bile kompaniyalarına normal müşteriler. Yanında sarvat açan yapan kapıcıkları, bakavoylar eplenýän, kırgavoy bez şun kettirler maşyn normal müşteriler. İçine içilýärde de ses eştilene hormat müşteriler. Kim alty nesip etsin? Ingulu monitorna. Zadnyňa berýän zadny kamera, monitor, klimat kontrolsy diýenden sowdýan adyrýan roluna mıdır berýär. Original açary, bezprovodny hem zaryadnik. 2023-nji ýylyň 3-nji aý hormat müşteriler kim alty nesip etsin? Bakatna degýän dat hormat müşteriler. Ýokaryňa panorama görüşüňe darak Brown mata, panorama Brown mata. Kim alty nesip etsin? Abmen ama oňşgama ýetmedi garaşyga hormat müşteriler. Ine işşaşyny görýär. İçi beyaz adamlar. Bakatı 30 hormat müşteriler. Kim alsa nesip etsin. Habarlaşma üçin 61 nol rol mir 65 nol edi. 61 nol 61 39 hormat müşteriler. Yerleşen yerimiz Gäwürsä. Ödrenki birje kurulany tüýkelenýär we boldy. Birinji klass. İkinji klass panoramaly täze çykdyşylar. Köp sag bolun, belgiler hem aýtdyk bakadam 30. Abmen oňuş garaşkyn bilen. Kim alsa nesip etsin. Şöyle, sanatdan korkadan. Salam hormatly müşteriler. Kim alsa nesip etsin hajap bar. Täze maşyn getirip tölemek, karoly bilen maksady. Dinläý meni. Görüşüňiz ýa sanaty bilen ýöredi. Kim alsa nesip etsin, maşyn öz rengi aňyrda geçdikçe gelip bamper hormatly müşteriler. Diňe şu bamper saçylan boldy. Motor 1.6 turbina. Zavoskoy öz rengi Tro kompaniýa. Öňü gaşşylar ýala. Abulsowkyň geç kakan bollar müşteriler. Bezlu maşyn sagat tudar hissat ýok. Tudar original diska pakreshkana ellemek gerek. Kim alty nesip etsin bakka oýlama powerotly jormak müşteriler. İşüreten şeyle mene. Arasda zalat da kakko gözüň ýokunyp da herende müşteriler. Normal. Ýylja şöyle tanşa deýilen hormat müşteriler. Ýylja sana win kodna öwden görüň hormat müşteriler. Kim alty nesip etsin ýyly 2020-nji ýyl hormat müşteriler. Rol motor çek hissat ýanyna tanjak maşyn ana bir borit be görýän modullygyny. Ken modully maşyn bolar müşteriler. Kim alty nesip etsin bakatna deýän da. Habarlaşma üçin 61 57 20 hajap bar bilen habarlaşýan maşyn şol normal müşteriler. Rol motor rolan arky skortly berde bir giden sistema. Ödem görýän bezduk bolada kozu salon ortasy mata. Skordyň knopkada sidiýenden gyldyryp berýän. Monitory de zadna berýän hormat müşteriler gitdi zadny bit kamerasyny takyp bolýar. Monitor klimat kontrolsy diýenden adana skortyň berde rejiminiň awto hola şeýle bar. Bak koyda knopkada sagatça sanaty bolýan hormatly müşteriler üçin bakasam 15. 2020-nji ýyl. İdem klimat kim alty nesip etsin normal müşteriler bakanda deýýän. Ýyky birine gelenmede de ýyky stowy tutuşdoý normal müşteriler stop egine. Görýärmi? Stopnik kırgavoy. Brat turbina ödrenkiň öňünde Abulsowkyny geç kakan boldy. Bar tüstýä geç gelip duha gel bilemem. Abulsowkyny otga atyp şonu ýyjek goýlar görüm gerisine gitdi berden boldy. Habarlaşma üçin 57 20 Tro kompaniýa ödrenkiň Abulsowka çalyşylan Min kod goýulmy? Tanjak bar min kod goýuldy. Boldy ýa açyk görüberin kim görümje. Baka on master. Öňden pes maşyn bilen abmenma nagat bolsa da gowoňşyk bolýar. Alp tarata ýene de gowjak adam çykarp bolýar. Kim alty nesip etsin normal.